Salam hormatly vatandaşlar. Men şu gerek öz videomda size Telegram programması boyunça yeni maglumatlar berjek. Biz ine DVT topory sizin hemmäňizden haýyş edýär. Ilaytada Türkmenistan'ın içindäki işleyen adamlar ya da Türkmenistan'ın içindäki ýaşaýan adamlar ya da daşyndaky Türkmenistan'ın daşynda çıkıp zähmet migrantlar bolan ya da ýöne kim şu rejime görüşjek bolsa şol adamlar haýyş edýär. Birinci bilen siz öz telefonuňyzy smartfon edin. Smartfon diýmek bir wada ýa-ni kiçik kompýuter ýa telefon, bir wada da knopkaşny. Şoň ikisi hem telefon edýär hem ýa-ni programmary işläp telefon bolmaly. Şo ýerde kiçik ekran bolmaly. Şol ekranly telefony, smartfon diýär. Şonu siz satyn alın. Egerde puluňyz ýetmese, dogan garnaşlaryňyzy haýyş edin-de şonu alın. İkinci bilen siz Telegram programmasyny göçürin. Egerde sizde IMO programmasy, WhatsApp programmasy bar bolsa, Telegram programmasy seredin ine şu ýerde şu znaçowy bar. Şuraya znaçowy siz tapynda ýa-ni şu programmany göçürin telefonuňa. Göçürip siz öz adyňyz, familiýaňyzy, hemme adyňyzy doldurup, şu ýerde öz adyňyz, familiýaňyzy doldurman başga adam goýup bilersiňiz. İstediňiz ady. Telefon nomery başary bilseňiz, daşary ýurtdaky öz dogan garnaşynyň nomeryny goýup, ýa-ni nomer haýyş edip, şoň nomeryny goýup, bir virtual nomer diýilýär, ýa-ni fizik tarapdan tapylmaýan nomery goýup, şu nomer bilen işleseňiz gowy. Näme? Haçan siz Türkiýe nomeryny goýsaňyz, onda siz Türkiýe bilen ýa bizim bilen gürleşenizde, onda Türk operatory bilen, mysal üçin Fransaň operatory gürleşýär. Türkmen operator onu alwan bilen ok tapon bilen. Düýünden siz Türkmenistan degişleriniz bolmaýar. Şu ýaly bir tehnika mümkinçilikler bar, şonu ulanyň. İkinci, siz göçürdiňiz, adyňyzy goýduňyz. Siz ine görkezilýän saytlar bar şu ýerde, ine seredin. Безопасность Telegram. Şonu ýazsaňyz, şol ýerde bizim Telegramdaky howpsuzlygy öwredýän videolar, bir çağdaçlar şu ýerde açyk çağdalar. Videolar, näil öz adymy çalışmaly, näil telefon görmeli ýa etmeli, hemme zatlar öwredýär. Näil howpsuzlygy goramaly. Mysal üçin, sen telefonuny ýapdyň, birden polisiýa MHM aldy. Şol Telegram açsa da aç bilmeýär. Onu двойной identifikasiýa diýilýär. Ýani boşmaça kod goýýaňyz, şo kodu basmasaňyz açylmaýar. Şo kodu aýtmasaňyz, sizin Telegramda eden zadyňyzy şu Türkmenistana aňyrda dursun, dünýäde sistema ýa gulluk ýok entek şuny ýa biler ýaly. Şonuň üçin Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Komitesi ýa ministrligi olar ýa ukypsyz оборудованиялар ýok, hiç mümkinçilik ýok adamlar. Olay diňe gorkuzmak bilen adamyň öýlerine baryp fizik taýdan hereket edýärler. Ine şul Безопасность Telegram'a girin, öwrenin ondan soň aktivist DVT diýip çap bar. Şoňa basyp girinde, şo ýerde beýleki Türkmenistanyň aktivistleri bilen gülüşip bilersiňiz. Ýa-da gönünden göni ştab DVT diýip ýazsaňyz, şo ýerde ýazylan ýaly Собачка штаб DVT bizim ştabymyzda bararsınız. Biz şo ýerde sizin bilen individualna iş alyp bararys. Ýöne başarsaňyz siz bir öýjüň açyň. Kiçik bir topar grup açyň içinde. O gruppa ýa 3 adam ýa 5 adam goýun. 5 adam ideal. Kim goýup bolýar içine? Dostuňyzy, tanışyňyzy, öz bilýän adamyňyzy, şol adam ynamdar adamyňyzy, işdeş ýoldaşyňy, şol adam sizi hiç wagt padwalit etmelär. Onu da öwredin şol adamlary. Siz topar ýakranyňda toparyň lideri bolmaly. Şu toparyň ýolbaşçysy. Şolary da siz öwretmeli. Biz sizi öwredýär, siz bolsa olary öwredýär. Düşünmelik zadyňyz bolsa şu ştab DVT gelseňiz, biz şo ýerde size bu mazaly düşünüp bereriz, hemme zady. Düşündirip bereriz. Ine şu ýaly biz kiçik topary östürýärys. Biz sizi östürýärys. Size jemgyýet bilimleri, size siýasat bilimleri, size kitaplar, videolar, hemme zatlary uğradar. Siz onu gruppaňyz bilen ýa-ki ýapyk gruppaňyz bilen öwrenirsiňiz, onu hiç kim görüp bilmeýär sizden başga. Öwrenirsiňiz, pikirlenirsiňiz, soraňyz bolsa bize ýüzlenirsiňiz. Biz size öwrederiz. Ine şu ýaly biz
yankı Türkmenistan'ın şirketleri yapıp Türkmenistan'dan türme yasadılar. Biz informasyon yankı şirketleri açacağız. Sizin bilen gönülden gönül hemme maglumatlar berip durur. Siz bütün dünyada bolup geçen dağıttan habarlı olursunuz. Şu Telegram chat'ta Adatlık Radyosu, beýleki tele radyo kampanyalarının yankı maglumatlar vardır. Tekst görünüşüne, video görünüşüne. Bundan başka bizde mass media grup deyip bizim öz DVT grubun videoları, maglumatları bir kanal var, açık kanal. Ondan görülersiniz. Size yankı Türkmenistan mün yaparsın granitsalarını hem informasiya dünyadan gelirdi. Sebebi bizim esasy maksadymız size azat maglumatları getirmek. Onu siz bütün dünyada bolup geçen dağıtları ve şul Berdi Muhammedov ne sizi bütün dünyadan gizleyenini görürsünüz. Ondan sonra haçanla biz size öğrenmede siz şu toporda lider, yolbaşı olursunuz, aktivist olursunuz. Bu ne emçip gerek? Bu gelecekte siz teyade devletin yolbaşıları olursunuz. Ulu küçü tapağı yok. Sizin ukuyumunuz göre. Siz şu gruppanı özünüz gowy yetiştiren soň her vilayetde 100 tane gruppa bolan soň her gruppan adamy şol gruppadan çykyp ýene de 3 adam getirmeli. Onu 100 gruppan 500 adamy ýene de 3 adam getirse 1,5 adam her vilayetde bolmaly. Garagum etrap, ýolutun vekili badar, taxtamalar hemme etraplar. Mysal üçin vilayet alsam hemme etraplarda bolmaly adamlar. Öğrenmeli biz. Biz şu dağıtlarda profesyonel olmalı. Biz Viktor Hramowy öz oturun yerine yenmeli. Kışta oynan yani. Şunun için şu dağıtları yankı kimde kim ösen olsa, kimde kim elementar nazarda düşünyen olsa öňe çıkmalı. Halkına kömek etmeli. Haçanla siz 1,5 bolanno şu sizin gruppaňyzda 5 adam, her bir adam çıkıp ýene 3 adam getirin ýagdaýynda. Biz aýdar Türkmenistan boýunça biz sizi protesta çağırır. Şonno siz uğurlarda işläp adamlar bilen biz onan size uğurdur näil adamlar bilen işlemeli, näil düşündirmeli. Şolar bilen işläp, şolar bilen aragatnaşyk kılıp, ynamyna ýerip, siz şol adamlary vilayata getirirsiniz. Vilayatda biz üýüşüp, siz liderler yankı, toporlaryň liderleri üýüşüp, hereketi doli, gramatna, yankı tıkşitli, efektivni alıp gidersiniz. Lider hükmünde. Yine siz lider hükmünde akademimizde o yerde köp soralı, plakatlar, megafon, iyi-mümkünçülük, hemme dağıtları biz size çözüklerini veririz. Kömük ederiz. Yine haçanla biz vilayete üýşenmizde, biz misal için 10 sentavr diýerler. Üýşenmizde şondan sizin baryňyz, her etraplardan gelen adam Türkmenistan'a gitmeli. Biz baryňyz köşküňüne üýşüp, hemmemiz köşküňüne üýşen soň biz köşke girip Berdi Muhammedowy tutsak etmeli. Ve bütün dünya jar etmeli. Türkmenistan azatdan çykdy, Türkmenistan'da demokrasiya geçirilecek. Biz wagtlaýynça komitet, yankı saylamalı şu wagtlaýynça komitet, siz aktivistler, siz liderlerden adam saylanyp, şonu oňurup, biz bütün dünya jar edip, şol komitet öz dekretleri bilen saylawlary geçirip, şu saylawlary geçirenle meclis saylanyp, meclisem soň ya prezident saylawlary parlament döwleti ya da prezident döwletini ya da prezident parlament döwletini gurmany yankı kanun esasyna tasdiklar da biz ikinci yankı gerek bolsa saylawlary prezident mi ya da başka saylawlary geçip şuraya demokrat ýoly geçirmeli. Pikir etmeň Murat Gurbanov ya beýleki prezident bolmaly, hiç kim prezident bolmaly. Devletin esasy ýoly prezident wezipeni aýyrmaly. Bize prezident bolsa sıra diktatura bolýar. Ya bir topar ýalaklar böküp çykýar bir ýerden. Biz meclis hemme dağda boyun almaly, borçlu olmaly, halk öňünde hemme dağda kanunlaşdyrmaly ve onun yerini ýetiriş kabinet ministri bolmaly. Kabinet ministriniň ýolbaşçy birinji ministr bolmaly, premier ministr. Ine şol birinji ministr, premier ministr istendik wagt şol hökümet, yankı meclis istendik wagt atstavka berýär, saýlaw bolmaly. Ine şol ýaly çalışan hökümet gerek, öňe gidýän hökümet gerek. Şonu bular çalışıp erti türme watançylygyny bilseler, bular halkyň ony borçlu bolardy ederler.
Men şu Telegram boyunça yine de köp saatlar size düşündürem. Gıyfacık videolar edip gider. Ondan jemden bir gerekti. Şonuň üçin ine birinji bilen Telegram programmatyny açyň. Öz telefonuňyza ýazyň. İkinji bilen öz ynamdar adamlaryňyzy ýygnap içinde gruppa ýataň. Üçüncü bilen biziň bilen ýani şul adresler bilen kontakt girip öz hopuňyzy, hop ýagdaýyňyzy düzedin. Yani numaranızı görünmesin, iki gerek autentifikasiya bolsun, yani iki gerek kodda girmeli bolsun. Şondan soň bizim bilen işlep başlan. Biz size galan zatları yani erdim boyunça düşünürüz. Yine şu ýaly bizim size görüş için maksadymız var. Kimde kim özünü yine men taýýar diýse yine başlan. Her ýerde bir instrument verdik. Türkmenistanyň içinde daşynlar şu görüşe aktif koşup gider yani. Şunun bilen men öz gepleşigimi utarýam. Gepleşigimi utarmakdan men size bir anekdot aýdaýyn. Bolup geçen dady. Şu ýaly men size bolup geçen gülkünç saatları köp aýdarym. Ine bizim bir aktivistimiz, gaty güýçli aktivistimiz häzir ýöne şol başlanyna kommentariýa ýazjak bolanda, YouTube'lar görjek bolanda gorkýardy. Mun öýlerine bararlar, mun kesitlerler, mun YouTube görse mun taparlar, garnaşlaryny gynarlar diýip gorkýardy. Soň bir komnat ýoldaşy bir programist Orsetde okan biri. Şondan sonra da olaram super okuwçy, köp zady düşünmeýän. Howu sen knopka başlangyna, ýani klawiatura. Sen eliň barmaklaryny ýyzlar galýa, şo boýunça seni öýüňde garnaşyny tap gynap bilýär, emheme diýip aýsa, bulam gorkup görgüli. Eline perçatka, doktorun perçatkasyny giyip komentariýa ýazyp, neme girýär, komentariýa da YouTube'a girip, gorkujugyna. Şeýdip ýarym ýyl bolup, ýuwaş-ýuwaşdan soň düşünüp, bizim çykyşlarymyzy eşitip perçatkasyny aýryp, indi doğru herekete girdi. Indi o gülkünç saatlar, ýani anekdot ýany boldy. Bir daha düşünün. Şo diýen zatlar, şo programistler mümkin. Haçan mümkin? Haçanla senin ekran taktili bolsa, senin ekranında kamera bolsa ve senin ekranını beýleki bir razvedkalar, MHM'de ona goşmaňan, güýç razvedkalar, FBR ýaly, CRU ýaly razvedkalar sen telefonuny ýaryp giýrenne, sen hökman suratda ya Usama bin Laden dünýäň birinji nomer terroristi bolmaly, ya da ikinji nomer terroristi bolmaly. Başga adama mümkin näme onu etmek? Sebäbi muny etmek gaty gymmat düşýär. MHM işgäri kijik feniýal aktivist üçin olar ýa-da bilenok edip bilmez. Pulam yetmez. Bu pullary ýok. Ýöne mış ýaýradyp sizi gorkudarlar. Şonuň üçin men işläp gelýän, men günne çykyş edýän, maňa garşy hiç zat edilmän ýok. Absolutny hiç zat. Men şu edilýän zat bolsa edýän. Şonuň üçin bulara inanmaň, bu MHM ýalançylara inanmaň. Şol iki tane süpük MMH öz bürosunda turan ýa siziň öýüňizde bar ýani inanyň. Namat gorkok. Halk başlasa, siz şolary tapmarsyňyz. Inanyň. Biz olary gözläp tapar. Ýöne birden ýiterler şolar. Ministrine çel gaçarlar hemeti. Tiýa bular terroristler, bular öýler bilýär. Şoň üçin bu zatlary üns bermäň, biz diňe öňe gitmeli, hormatly watandaşlarymyz. Türkmenistan öňe debete diňe.